Hormatly adamlar, hemme salam alaykum. Şu videoda iskustva intellekt programmistin yerini tutup bilen okmy, şu barada biraz gurrun ederiz. Onun tema planla yoktu. Bu tema video düşürmek yönü dizaynerime bir sağolsun aytmaly. Sebäp boldy da umumy nämeden başlady biz ýanky Mirai akylly öýler bilen zilmat edýän bir firmamız var. Şoňa korporativny sayt gerek. Indi şoň üçin bir dizaynery tutdyk, bir UI taran edip berdik. Umumy özüm programmist bolan soň koduny özüm ýazmak planda bar. Umumy UI edip berdi. Sag bolsun, gülýäli mesele ýok. Ýöne maňa habar berýär ol UI-ny taýýarlap bolan soň Figma diye öz AI var diye şu diye gönü koda geçirip bilýär diye. Ondan geçirip uğratdy bolyn, şunu açyk göründü. Ben hayran aldım. Действительно UI tarapdan bir ýazmany bir hissat goýmandyrdary Figma özi kaçtynda adaptiwine edipdir. Mobilni versiýada mesele ýok. Blogda şu wagt özüm backendlen chat otýur, test otýur. Diýjek bolýanym ne görüşme diýalak. UI taýýar. Häzir kodyna morkodaýyn. Bir proýektiň strukturasy, komponentler, atlary. Hemme zat taýýar da, endi şu taýda bir konfig zat diýen özüm döretip başladym. Umumy plan nälik eger wagtym bolsa özüm çataryn API-lerini ýetişmesem frontça gaýş eden. Şoňa bar etmer zat grubaýdan da API-lerini çatyp çykmalylar. Indi bu diýmek näme adamlar? Iskustva intellekt yerini tutup bilen ok programmistin, öňe soňşuňa programmistin wagty gerek bolup durýar. Üýtgetme zatlary var içiniň. Onu karakterovka etmeli, API-lerini çatmaly, bir kiçirek bir logikalar var. Şonu frontda edilmeli zatlar var. Mysal üçin käbir sostaýanlar state'ler frontda saklap, soň jemläp uratmaly backendde. Şoň aljak zatlary front etmeli bolýar. Indi bu pikirlenen adamlar şol kiçike proýektem däl, indi one page site men proýektem diýip bolanok da. Hazır gözüňde turýan bir ulu proýektlarda nälerek bolýar. Şoň üçin ýanky diýen adamlar var. AI programmistiniň yerini tutýar diýip, şolary dinlemäň diýjek bolýanym, eger siz programmist bolsaňyz, действительно işiňizi bilseňiz, tapagy ýok. Siz frontçy bol, backendçi bol, mobile ýaz, tapagy ýok. Siz elmedämi işem taparsyňyz, özüňizden bir proýekt dat edip diýjek bolan perspektiwa bar, elmedämi edip goýbermeler şu dat. Men ýan eger sen şunlara problemalar hemmesini ýay bilen çözüp bilýän bolsaň, onda gelýän taýýar proýektler bar, programmирование boýunça edilmeli işler bar. Gel pul gazan. Diňe men nädäl dünýäde de häzir vakansiýalar görseň, freelance işleri görseň, işken. Näme üçin sen AI açyp gön edip beren o taýýar pul gazanýar. Sebäbi adamlar düşünýän köpman programmistin bilimi gerek bolup durýar. Adamın gatnaşýan zady bar. Indi siz gow programmирование öwrenseňiz, AI size näle bolar? Bir gözüňize ötüriň, bir size ýanyňyzda bir kaçystynny işleýän, ýalňyşmaýan, bir etdiýän zadyň dogry edip bilýän bir kömekçi bar. AI hem edil şoňa bolup durýar. Siz AI bilen öňküňizden hasam bu işi öňýäňiz, çalty işleýäňiz, diýjek bolan kaçystynny işleýäňiz. Sebäbi ýanky rutinny zatlar bar, ýanky alaksyň şo zatlar wagtyňyzy gidiren bolop, göne AI bilen derw edip gidýän şo taýlarny. Ýok, onuň program arhitekturasy bar, şoňa meňdeş saýlama teknologiýalar bar. O zatlar ökman programmist gerek bolup durýar, şol pikirlenmeli. Sebäbi gözüňde tutmaly nüanslar kän. Şoň üçin adam gatnaşmaly bolýar şol ýerde. Indi şolar ýaly adamlar size öz pikiriňizi ýazyň şu tema barada. Hoş sag bolun.